Höýü hakynna. Höýgülüm hakynna diýdiler ýazay. Şahyrlyk dünýäňe höýgüými salay. Kyn bolsa şahyrim galam hakalay. Akalla bermese denem ýalbaray. Höýgülüm näzikdi näzirgän ýarym. Kış günüm gelmesin ýagmasyn garym. Gülelek günçösü çemelli ýadym. Şahannaz bagşylaň çalaýyn sazyn. Ewigi jan alar baharda jahan. Höýgüde toýmaza ol lewler dahan. Göreşler sözleşer tiz basym pynhan. Höýgüde duşuşuk gijeler pynhan. El berip ellere duşuşan çagyň. Käteler yaraşar miweli bagyň. Höýgüde höwesim boluzan çagym. Miweleň jatasy isleder ýarym. Oňlamaň, gollamaň meniň el urmaň. Miweleň käteler penjämde dolmaň. Täsiri başgaça ýokdurla doýmam. Durmuşyň ýoluna men seni goýman.